Gaça başlady. Indi bildim zamananyň azanyn ýamanlar ýagşydan gaça başlady. Gaýta bedasyllar asylzadadan pisint etmegi töre geçe başlady. Arýa boldy köpüň okan namazy. Taňry hiç birinden bolmady razy, pygamber ornunda oturan kazy para üçin elini aça başlady. Şalarda galmady hökmi adalat. Bir pul üçin müfti berer rowaýat, Bil, bi işler nyşanaýy kyýamat, Zalymlar bitoba öte başlady. Dathahlar turban ýüzün sarardyp, Kim töresin tapyp reňňin gyzardyp, Zalymlar mazluma syrtyn gabardyp, Gamçysyndan ganlar saça başlady. Müjtehit sözüne amal bolmady, Mynafyklar Ýaradany bilmedi. Sopular pirinden taglym almady Dünýä üçin dinden geçe başlady. Bir para sopular, sopy men diýer. Soramaý zalymlar tagamyn iýer, Bizni ýagşy kişi diýsinler diýer, Her işikde halka gura başlady. Garryga aýlandy biz gören ýaşlar. Aýaga dolandy biz gören başlar, Bimahal ýük baglap indi gardaşlar Ahyrýet azmyna göçe başlady. Akyl bolan gamda ýüregin ezip. Derdiniň dermanyn soraglap gezip, Zamananyň pisat bolanyn syzyp Panydan bakyýa göçe başlady. Ne asyl begleriň nobaty ötdi. Gaýta şugul haramyga söz ýetdi. Dünýäde kim galyp myrada ýetdi. Muhubbet çyragy öçe başlady. Kazy bolan bir jogapda durmady. Gije mähnet tartyp kitap görmedi. Şerigat ugrunda dogry ýörmedi nebs üçin imansyz öte başlady. Magtymguly aýdar, barha ýol tany. Bäş gün synamaga iberdi seni, Senden burun öten jananlar kany, Her kim nobatynda öte başlady.